Salam mähriban adamlar, gadyrly radio diňleýjiler. Ynha bu gün bize mälim bolşy ýaly taryh 2017 12-nji fewral Türkmenistan prezidentligine ses beriş günü saýlawlar güni geçirilip dur. Biz-de şul saýlawlar gününi şu saýlawlar gününden peýdalanyp biz-de şu tak şu Türkiýäniň Istanbul şäherindäki Türkmenistan konsullygyna saýlawa ses bermäne geldik. Bu saýlawda şu an ses berişiň aglabasy diýen ýaly hökümete ýakyn adamlardan ybarat bolupdyr we esasan döwlet tarapyndan goýberilen Türkmenistanyň ýaş talyplaryndan başga kimseniň ýoklugy hem bize mälim boldy. Biz-de şu ses berişige öz sesimizi bereli diýip, ertir sagat dokuzdan bäri şu taýda gelip oçurda durduk. Hawa. Ses berişige, prezident saýlawlygyna. Hawa. Meniň şu taýa gelmegimiň esasy bir sebäbi şul Türkmenistanda adalat, demokratik, erkin ýagdaýlarda Türkmenistanda saýlawlar geçirilýär diýen döwletiň sözlerinden nukdaý nazara alyp, biz-de şu tak geldik welin göreliň, eger demokrat, adalat bar bolsa biz-de ses bereliň. Her bir watandaşyň boýnunyň borjudyr diýip geldik. Emma özüm şu tak gelenden soň öz gözüm bilen bir zada şaýat boldum, gulaklarym bilen duýdum. Şu taýda näme üçindir geçirilen saýlaw saýlawyň saýlaw güni metbugat habarçylaryna hiç bir habar bermeli bermejekleri we habar aldyrmajaklarynyň esasy bir şaýady boldum. Bu muňa şaýat bolmamyň hem sebäbi diňe Türkmenistanyň mediasyndan başga hiç bir medianyň çekim çekmäne ýa habar almana hiç bir hakynyň ýoklugyny öz gözüm bilen görüp, gulagym bilen duýup şaýat boldum. Men-de bu zatlary görenden soň, duýanymdan soň dogrusyny dogrusyny aýtsak, hawa, munuň bu taýda prezidente bir ses bermämiziň bir hiç bir manysynyň ýoklugyny düşündim we men-de protest edip bu ses berişlikden, ýagny konsullygyň gapysyndan yzyma çykdym men. O ýaňky şol belläp geçişimiz ýaly işiň esasy bir ýene bir mesele ýeri galdy. Onda biz size şuny şeýleräk bir belläp geçeliň adamlar. Şu taýda Türkiýä gelen türkmenistanly zähmet migrantlarynyň aglabasy diýen ýaly köne pasportly, wizasyz, olaryň hiç biri-de şu taýda ýok. Täze pasportlysy-da gelenok. Gelmändirem hatda oňa-da biz özümiz öz gözümiz bilen gördük. Olaryň-da bu bu taýa gelmek gelmezlikleriniň sebäpleri-de Türkmenistandan Türkiýä gelen migrantlaryň hemmesi aňyrda işsiz bolansoň, işsiz sebäpli çöregiň el ýaljyk çöregini gazanmak üçin bärä gelenlikleri üçin we bärik gelende-de olara olaryň bul adamlar üçin ýagny olaryň prezident üçin berjek sesiniň hiç bir manasynyň ýoklugy üçin-de olaryň gelmänligini-de biz gördük. We bu saýlawda häzirki meň belläp geçişim ýaly bu saýlawda umumy san şu an ses berýärleriň umumy sany sanaýsak bile barmak büküp sanaýsak-da 150 200 adamdan umumy aňry geçmejegi-de görnüp dur we gördügem ony hatda gözümiz bilen.